Bismillah, alhamdulillah, wessalatu wessalamu ala rasulillah. Ähli zadyň ýaradyjysy, eýesi, älem-jahany dolandyryp duran, öldürýän, direldýän, beýgeldýän, peseldýän, ähli janly-jandarlaryň ryzkyny berýän, iýdirýän, içirýän, kesellesek şypa berýän, gorkýan we çekinýän zatlarymyzdan goraýan ýeke-täk Allatagaladyr. Biziň ählimiz musurman doganlar Allatagala mätäçdiris. Ýaşaýşymyzyň her salymynda, her hal-ýagdaýymyzda Allatagalaga mätäçdiris. Emma Ol, Allatagala hiç zada mätäç däldir. Şonuň üçin musurman doganlar näme mätäçligimiz bar bolsa, näme arzuw-islegimiz bar bolsa, Allatagaladan umyt edip, elmydama Allatagaladan dilemelidir. Bela-beterden, keseldir hassalykdan, her dürli gorkýan we çekinýän zatlarymyzdan goranmak üçin ýeke-täk Allatagala sygynyp, Ondan gorag we pena dilemelidir. Elbetde, musulman doganlar sebäpleri berjaý etmeli, ryskyňy gözlemeli, kesel bolsaň, dermanyňy ulanmaly. Ýa-da kesel bolmazdan öň çäre görmeli. Ýagny öz gaýratyňy görkezmelidir. Emma bu zatlar sebäpdir. Asyl bu sebäpleriň täsir etmegi Allatagalaň elindedir. Allatagala ugruna etmese, Allatagala takdyr etmese, Allatagala goramasa, sebäplerem peýda bermeýär musulman doganlar. Allatagala Kurany Kerimde Fatir suresi, Kurany Kerimiň 35-nji süresi 15-nji aýatynda diýýär, Ýa eýýuhan-nas, entumul fukara ilallah, wallahu huwal ganiýul hamid. Eý ynsanlar! Siz Allaha mätäçsiňiz. Emma Allah hiç zada mätäç däldir we hemişe öwgä mynasyp bolan Oldur diýip aýdýar Allah Taala. Entumul fukara ilallah. Siz Allaha mätäçsiňiz. Her wagt, hemişe. Biz ynsanlar, musulman doganlar hemişe Allah Teala mätäç. Ynsan ogly azajyk rahata gowuşsa, garny doýsa, 5 manat artyk gazansa, öň geýmedigini geýse, iýmedigini iýse, bir wezipä gelse, özüne nämekäm diýýär. Göterilýär, tekepbirlenýär. Ýagny özüni başgalaryndan üstün görýär. Özüniň bir damja suwdan emele gelendigini, ejiz barlykdygyny, ýene topraga siňip gitjegini unudýar. Özüni ýitirip, göterip bilmän, aýnap, mesirgäp, gaflata düşüp, Ýaradany unudýar, halal-haramy unudýar, ahyrýeti unudýar. Nesihat diňlemeýär. Nesihat edýäni halamaýar. Hatda musulman doganlar käbirleri nesihat edýän edýäni duşman hasaplaýar. Hezreti Omar razyýallahu anhyň diýşi ýaly, nesihat etmeýän we nesihat edýäni halamaýan ynsanlarda haýyr ýokdur diýýär. Şeýdip, haýyrsyz gaflatdaky ynsana öwrülýär. Hususanam musulman doganlar şu günki günde Ynsanlaryň ejizligini we hemişe Allatagala mätäçligini we özleriniň hiç zatdygyna göz ýetirmek üçin ybrat bar. Görüp otyrsyňyz, dünýäniň güýçli döwletleri, bizi hiç kim durdurmaz diýýänleri, Aýa gitdik, Marsdan ýer satyn aldyk diýýänleri, ýer ýüzi şu günki günde göze görünmeýän, el bilen tutup bolmaýan, Kime ýokuşyp nirden çykjagy belli bolmaýan bir wirusyň öňünde dyza çökdüler. Allah Teala bendelerine zulum etmeýär. Bendäň başyna näme gelse öz azgynlygy sebäpli ýa-da synag bolup gelýär. Şahyryň diýşi ýaly, musurman doganlar, Zulum etmez guluna Hudasy, başyna näme gelse öz jezasy diýýär. Näme üçin ynsanlaryň we musurmanlaryň başyna bu bela-beterleriň, musybatlaryň gelýändigini pikirlenmeli we pikirlenmäge-de kän sebäp bar. Allah Teala Kuran Kerimde Neml süresinde Kuran Kerimiň 27-nji süresi 62-nji aýatynda diýýär, Emme yujibul muztarra iza da'ahu we yekşifus su'a we yej'alukum hulafa'al ard. A ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun. Kyn ýagdaýda, dar ýagdaýda galan kişini ýalbaryp doga-dileg edende, şonuň dilegini kabul edip, ondan ol kynçylygy aýyran we sizi ýer ýüzünde halyfalar edip goýan kim? Allah Tagala soraýar. Şol kyn ýagdaýda, dar ýagdaýda, çykgynsyz ýagdaýda galyp, ýalbaryp Allah Tagala zeýrenende, el açanda, şoň şony şol ýagdaýdan çykaran we doga-dilegini kabul eden kim diýýär Allah Tagala. We sizi ýer ýüzünde halyfalar edip goýan, bir nesilden soň başga bir nesil getirip, şeýdip ýer ýüzünde ýaşap ýörsüňiz, kim sizi şeýdip goýdy diýýär Allah Tagala. E ilahum ma'allah? Allahdan gaýry ilah barmy? Siziň doga-dilegiňizi kabul edýän, başyňyzdan kynçylygy giderýän, ýer ýüzüne sizi halyfalar edip goýan Allahdan başga ilah barmy diýýär Allah Tagala. Kalilen ma tezekkerun. Siz gaty az ybrat alýaňyz diýýär. Tirmizide Salman Farisiden habar berlen hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýýär: La yeruddul qazaa illa dua. Kaza bela beter diňe doga dileg etmek bilen yzyna sowular diýip aýdýar Pygamberimiz. Ulamalarymyzyň aýdyşy ýaly, söweşde galkanyň ynsany okdan we hüjümlerden goraýşy ýaly, doga-dileg hem ynsany bela-beterden goraýar. Doga-dileg edip durmak bela-beteriň yzyna sowulmagyna ýa-da ýeňil geçmegine sebäp bolýar. Doga-dileg musulman doganlar iň peýdaly dermandyr. Derman lukman peýda bermedi, açyk gapy galmady, çykgynsyz ýagdaýa düşdük diýlen näçe ýagdaýlarda elimizi göge göterip, Ýa Allah, özüň ýetişeweri, Ýa Allah, özüň bizi halas edeweri, Ýa Allah, başymyzdan bu belany gideweri diýip, gidirewer diýip ýalbaran näçe hal-ýagdaýlarymyz bolup geçdi. Şeýdip näçe işlerimiz çözüldi. Näçe bela-beter başymyzdan şeýdip sowuldy musulman doganlar. Näçe işlerimiz rowaç tapdy. Diýmek, ynsan hemişe öz ejizligini, Allatagala mätäçligini unutmaly däl we hemişe Allatagalaga ýalbaryp, Allatagalaga näme? Bil baglap, Allany ýatlap gezmeli. Tirmizide geçen Ebu Hureyre radiyallahu anhdan habar berlen başga bir hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýýär, Leýse şeý'un ekreme alallahi teala mined-dua. Allah Tealanyň gatynda doga dileg etmekden gymmatly, hormatly zat ýokdur diýýär. Ýagny biziň edýän amallarymyzyň içinde Allah Tealanyň gatynda musulman doganlar iň gowusy, iň gowy görülýäni, iň gadyrlysy näme eken? Doga-dileg eken. Näme üçin? Ulamalarymyzyň diýşi ýaly, çünki ynsan doga-dileg edende kalby bilen, dili bilen elini göge açyp, öz gullugyny, öz bendeligini, öz ejizligini boýun alýar. Özüniň kiçidigini, hiç zatdygyny, aslynda elinden hiç zadyň gelmeýändigini boýun alýar. We şeýdip elini Allah Tagala göterip, Ýa Allah özüň maňa ýardam et. Ýa Allah özüň bizi şu kyn ýagdaýdan çykaraweri. Ýa bir işini işini oňuna etjek bolsa, Ýa Allah şu işimi ugruna edeweri diýip näme? ýalbarýar, öz gullugyny, bendeligini boýun alýar. We ýene-de Tirmizide geçen Ebu Huraýra radiyallahu anhdan, ýene-de Ebu Huraýradan habar berlen hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Innehu men lem yes'elillaha yagzab aleyh." Kim Allahdan dilemese, Allah oňa gazap eder diýýär. Diýmek, musulman doganlar, hemişe nähilek ýagdaýda bolsagam, nähilek arzuw-islegimizem bolsa, haýsy bir zatdan gorkup çekinýänem bolsak, bir elimizi açyp dilemeli, ýalbarmaly, ýakarmaly, doga doga-dileg etmelimiz Allatagala. We Sahyh Muslim hadys kitabynda Ebu Zer El-Gyfari radiyallahu anhdan rowaýat edilen bir kudsi hadys bar. Kudsi hadys diýenimiz musulman doganlar Pygamberimiziň Allah Teala şeýle diýdi, Allah Teala aýtdy diýip aýdan hadyslaryna kudsi hadys diýilýär. Hadisul kudsi diýilýär. We dogrudan hem şu hadys gowy edip pikirlenip, kalp gözi bilen seredip okasak, diňlesek bir musulman adam üçin kän ybratlar bar. Şol hadysyň käbir ýerlerine seredip geçsek musulman doganlar uzyn hadys. Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Allah Teala aýtdy diýýär. Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytu festehduni ehdikum. Ey bendelerim meniň dogry ýola salanlarymdan galanyňyz azaşyp ýörensiňiz. Şonuň üçin menden dogry ýol diläň, sizi dogry ýola salaýyn. Ýa ibadi, kullukum jai'un illa men et'amtuh, fastat'imuni ut'imukum. Ýene Allah Teala diýdi diýýär, Eý bendelerim, meniň ryzk berip doýran kişilerimden galanyňyz açsyňyz. Tagamyňyzy menden diläň, size tagam bereýin. Ýene Allah Teala diýdi diýýär, Ýa ibadi, kullukum arin illa men kasawtuh, fastaksuni aksukum. Eý bendelerim, meniň lybas nesip edip, geýindirenimden galanyňyz ýalaňaçsyňyz. Meniň sizi geýindirmekligimi, lybas nesip etmekligimi diläň, sizi geýindireýin diýýär. Ýa ibadi innekum tuhdiuna bil-leýli wen-nahar we ana agfiru-zunuba jemi'a fastagfiruni agfir lekum. Ýene Allah Teala diýipdi, ýa eý bendelerim, siz gije-gündiz günä edýärsiňiz. Men bolsa ähli günäleri bagyşlaýaryn. Menden bagyşlanma diläň, sizi bagyşlaýyn. We hadysyň dowamynda ýene diýýär, Ýa ibadi, law anna awwalakum we ahirakum We insakum we jinnakum kamu fi sa'idin wahidin fesealuni fea'taytu kullu wahidin mes'aleteh ma nakasa zalika mimma indi illa kema yankusul mihyetu iza udhilel bahr. Allah Teala aýtdy diýýär, Eý bendelerim, siziň öňki geçip gidenleriňiz we soňky geljekleriňiz, ynsanlaryň hemmesi we jynlaryň hemmesi ähliňiz bir düz meýdanda jemlenseňiz we hemmäňiz birden menden doga-dileg etseňiz, menden dileseňiz diýýär. Menem size diýýär näme, her biriňize dilän zatlaryňyzy bersem, ol beren zatlarym meniň gatymdakydan deňize salyp çykarylan iňňäniň Deňizden hiç zat kemeltmeýşi ýaly hiç zat kemeltmez diýýär. Diýmek musulman doganlar her her hal ýagdaýymyzda Rabbimizi ýatlap, oňa sygnyp, oňa tewekkel edip, ýagny bil baglap, Oňa ýalbaryp, bir Rabbymyzdan doga-dileg etmeli. Maşgala gurjak bolsak, perzent islesek, hassa bolsak, garyp bolsak, bergä batsak, çykgynsyz ýagdaýa düşsek, göz degen bolsa, jady edilen bolsa, bir ýerde kesel ýaýran bolsa, her hal ýagdaýda. Bir Allatagalaň özüne sygynyp, ondan dileg etmeli. Bir Allatagaladan ýardam dilemeli. Bir Allatagaladan gorag we we pena dilemeli musulman doganlar. We musulman doganlar edilen doga-dilegleriň kabul bolmagy üçin şertler we edepler bar. Edilen doga-dilegleriň kabul bolmagy üçin şertler we edepler bar. Doga-dilegiň kabul bolmaklygyna päsgel bolýan zatlar bar. Mysal üçin, haram lukma ýalak. Bir adam haram lukma iýen bolsa, o näçe ýalbarsa-da oň doga-dilegi kabul bolmaýar. Ol edepler we şertler barada inşallah indiki derslerimizde ýatlap geçeris. Walhamdulillahi Rabbil alemin.